Dünýämizde paryk makyryň aýdymçy bolup bilýärligiň dakasat eden oglan. Öň özi realna bir bagşydy da. Doglanyna bagşy bolup dogulýar. Prosto ýöne şo wagt sroşna pul gerek bolýar, bagşy boljak adam birazçyk wagt eýleýär diýip sroşna pul gerek bolýar da paryk makry bolýar. Bolly men soňundan ýene de men bagşy bolar, ne aýlanyp men geler, aýlanyp dolanyp gelli. Innem göne bir lens aýdym. Göne. Yatırıp aýlady, nokurlygy. Tuvar şu aslım in yarkı personaj şu vat. Oturuşunu görýärmi? Ýa-ha. Meksikan sürütü, Meksikadan gelen. Seredeňde bar açkitine madençini diýmersin. Realna, original ýaly dost. Näme ady näme? Orfadarda 25 manat. Orijinal. Getir göreň. 25 manat Orfadarda satylýar, hem asyrgy. Agyrja kenede. Agramjyk var. Onun 30 manat. Özüm adı Gysga Saýdaýyn. Neme? Awa giňişden gerek hem derler. Giňişden içme. Hakan Pahyr dutarçy.